Gepli Azatlyk radiosyň. Akşamyňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 2-nji oktýabry hepdeniň duşanba güni efirde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärin. Polisiýa Birleşen Ştatlaryň Las Vegas şäherinde bolan ok atyşygynda 50-den gowrak adamyň wepat bolanlygyny we 100-den gowrak adamyň yaralananlygyny aýdýar. Ok atyşygy amal aşyrmakda guman edilýän adamyň awtomat tüpeňini ulanyp mehmanhananyň 32-nji katyndan adamlary oka tutanlygy we gytky wagtyň içinde polisiýa tarapyndan atylyp öldürilenligi polisiýanyň metbuat wekili Joe Lombardo tarapyndan 2-nji oktýabrda habar berildi. Las Vegasyň polisiýasy 1-nji oktýabrda akşam saat festiwalynda ýüze çykan bu hadisada iş başynda bolmadyk bir näçe polisiýa işgäriniň wepat bolanlygyny habar berdi. Birleşen Ştatlaryň häkimetleri hüjümçiniň ýeki bolanlygyny hatap edýärler. Lombardo polisiýanyň hüjümçi bolmakda guman edilýän adamyň ýanynda bolan Marilu Denley atly Aziýaly zenany gözleýänligini hem habar berdi. Polisiýa hüjümçi bolmakda guman edilýän adamyň adyny Stephen Paddock diýip agzady. Häkimetler Las Vegasyň käbir böleklerini we köçelerini ýapdylar. McCarran halkara aeroportuna barýan käbir uçurlar ýygyna öwrüldi. 2-nji oktýabrda Aşgabatda Ortiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň we Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň arasynda gepleşikler geçirildi. Vladimir Putiniň Aşgabatda resmi saparynyň Gurbanguly Berdimuhamedowyň çaklygy öňçe amala aşyrylandygy habar berilýär. Gepleşikleriň dowamında döwletara, regional we halkara meseleleriniň maslahat edilip, ileri tutulýan uğurlardan özara bähwitli partnerligi ösdürmek öňçe dokumentleriň uly toplamyna gol çekiljeğine garaşylýanlygyny TDH döwlet agentligi öňünden habar berdi. Vladimir Putiniň sapary Ortiýanyň mobil aratnaşyk öňçi operatory MTS-iň Türkmenistandaky hyzmatlarynyň kesilmeginiň ýa-da gabat geldi. 1994-nji ýyldan beri Türkmenistanda işleýän MTS 29-njy sentýabrda öz hyzmatlarynyň Türkmen Telekom kompaniýasy tarapyndan kesilenligini resmi taýdan ma'lum etdi. Kompaniýa Türkmenistanda 1.700.000 müşterisiniň bardygyny aýdýar. Ortiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň Türkmenistana soňky edek 2010-njy ýylyň dekabrynda sapar edenligi habar berilýär. Ortiýanyň we Türkmenistanyň prezidentleri mundan öň 2016-njy ýylyň noýabr aýynda Soçida duşupdy. Kataloniýanyň resmileri regionyň Ispaniýadan öz başdaklygy öňçe geçirilen referendumda gatnaşyjylaryň 90%-nyň oňyn ses berenligini aýtdylar. 1-nji oktýabrda geçirilen referendumuň deslapky netijeleriniň eglan edilmeginiň ýa-da Kataloniýanyň prezidenti Carles Puigdemont telewiziýada görkezilen çykyşynda Kataloniýanyň raýatlary respublika görnüşli garaşsyzlyga münasipdir diýdi. Referendum we onuň ýa-da Ispaniýanyň polisiýasynyň ses berijileriň saýlaw nokatlaryna barmagynyň öňüne almagy synanmagynyň netijesinde Kataloniýada we tutuş ýurtda dartgynlylyk döredi. Ses berişlik Ispaniýanyň konstitusiýon sudy tarapyndan gadagan edildi. Kataloniýanyň häkimetleri ses berişlik bilen baglylykda adından 844 adama medisina taýdan öňsüň zerur bolandygyny aýtdy. Emma näçe adama ziýan ýetenligi ýa-da yaralananlygy nämälim galýar. Polisiýa adından 33 işgäriniň yaralananlygyny habar berdi. Birleşen Ştatlaryň Ortiýadaky täze ilçisi John Huntsman Moskwa bardy. Birleşen Ştatlaryň elçixanasynyň metbuat wekili Marie Olsen Huntsmany we onuň aýaly Mike Huntsmany Twitter ulgamynda gutlady. Huntsman 3-nji oktýabrda Kremlde geçiriljek dawarada prezident Vladimir Putina öz namhatlaryny ýetirir diýip Ortiýanyň prezidentiniň kömekçisi Yuri Ushakov aýtdy. 57 ýaşly Huntsman 2009-njy we 2011-nji ýyllaryň aralygynda Birleşen Ştatlaryň Hytaýdaky we 1993-nji ýyllarda Singapurdaky elçisi bolupdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň Huntsmany Ortiýada elçi edip bellemegi 28-nji sentýabrda Senatda bir agzdan tasdiklandy. Huntsmanyň Birleşen Ştatlaryň Moskvadaky elçixanasyna ýolbaşçy bolmagy Birleşen Ştatlaryň we Ortiýanyň ara gatnaşyklarynyň dartgynly wagtyna gabat geldi. Ortiýanyň Ukrainadaky agresiýasy, Siriýadaky hereketleri, şeýle-de Birleşen Ştatlaryň aňtaw gullyklarynyň tölerine görä 2016-njy ýylyň prezidentlik saýlawlaryna goşulmagy ýaly meseleler bilen baglylykda gatnaşyklar ýaramadlaşdy. Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambayev ýurdunyň Özbekistan bilen arasyndaky 1280 kilometrlik serhediniň 85%-ni keskitlemek barada kanuny gol çekdi. 2-nji oktýabrda gol çekilen kanuny görä iki sany öňkü Sowet ýurdunyň arasyndaky 1170 kilometrden gowrak serhed häzirki wagtda doly keskitlenen hasaplanylýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Günüň habarlaryny başlaýarys. Şu gün ýagny 2 oktýabrda Ursiýetiň prezidenti Vladimir Putin Türkmenistana resmi sapar edýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň çakylygy boýunça amala aşyrylýan bu sapar Putiniň soňky 5 ýylyň dowamyny Türkmenistana diýen ilkinji saparydyr. Iki ýurduň prezidentiniň geçirjek gepleşikleriniň detallary näme galýar? Kremliň Medwed kullugy gepleşikleriniň dowamyny dörli uğurlardan iki taraplaryň hyzmatdaşlyga degişli meselelerin ara alınıp maslahat ediljekdigini aýtdy. Türkmenistanyň habar serişdelerine umumy häsiýetli maglumat berildi. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä, ýokary derejeli duşşuklarda döwletary gatnaşyklarynyň ileri tutulýan taraplarynyň maslahat ediljekdigi ma'lum edildi. Şeýle de Türkmen Medwedyna gepleşiklerin netijelerini iki taraplaryň dokumentleriň uly toplumuna gol çekiljekdiginiň göz öňünde tutulýanlygy we munyň Türkmenistanyň we Ursiýetiň prezidentleriniň nowatdaky duşşugynyň ähmiýetini artdyrjakdygyny belledi. Aşgabatyň we Moskwanyň arasyndaky gatnaşyklary ýakyn diýmek kyn. Aýratynam 2016-njy ýylda Ursiýetiň Türkmen gazyny satyn almagyny bes etmeginden soň gaz sewdasy iki ýurduň gatnaşyklarynyň esasyny emele getirýärdi. Şol döwürden soň iki taraplaryň gatnaşyklary diňe çäkli görnüşde amala aşyryldy. Hususan geçen ýylyň Tomsuny Putin Türkmen prezidentine Aleksandr Nevski ordenini berdi. Şu ýylyň aprel aýynda prezident Berdimuhammedow Ursiýetiň LDP partiýasynyň lideri Vladimir Zhirinovskiyni Türkmenistanyň ýaşulusy diýen ad bilen hormatlady. Ursiýetiň Gazprom kompaniýasy 2016-njy ýylyň başynda Türkmen gazyny satyn almak boýunça ulalaşygy bir taraplaryň ýatyrdy. Bu ýagdaý garaşsyz Türkmenistanyň taryhyny iň agyr ykdysady krizisiň biriniň emele gelmegine sebäp boldy. Dünýäde energiýa serişdeleriniň bahalarynyň çürt kesik pesek açýan ýagdaýynda Gazpromyň Türkmen gazynyň ýüze gurmegi, büdjetiň uly bölegini gaz eksportynyň hasabyna düzýän Türkmenistany uly zar wurdy. Türkmen gazynyň Ursiýete aktarylmagy bes edileli bäri Berdimuhammedow 2016-njy ýylyň noýabr aýynda Putiniň Soçidäki köşgüne sapar etdi. Şol gepleşiklerdäki resmi çykyşlardan daşary Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Putinden $2 milyar meşhurlygyny kredit sorady diýip Ursiýet Medwedyna habar peýda boldy. Şol döwürde Ursiýetiň prezidentiniň Türkmenistany sapar etmegine taýýarlanýanlygy barada ilkinji maglumatlar peýda bolupdy. Emma takyk wagty görkezilmänli. Vladimir Putiniň Türkmenistany diýen häzirki saparynyň wagty bir näçe gün öňünden 29 sentýabrda ma'lum edildi. Şeýle de bu Putiniň Türkiýe saparyna gawat geldi. Şu ýylyň başynda Adatlyk radiosy prezident Berdimuhammedowyň Türkmen gazynyň eksporty üçin Türkiýanyň prezidentinden golluk gözleýänligini we Türkmen gazynyň satyn alynmagyny isleýänligini öz çeşmelerine salgylanyp habar beripdi. Bu meseleniň geljegi Türkmenistanyň we Ursiýetiň prezidentleriniň arasyndaky gepleşikleriniň netijelerine bagly bolar. 2 oktýabrda geçiriljek gepleşikleriň öňünden yglan edilmedik gün tertibini Türkmen Owgan serhetindäki ýagdaý hem degişli bolup biler. 744 kilometr serhediň ýakasynda soňky aýlarda ýagdaý dartgynlaşýar. Ursiýet tarapyndan uly alydalynma bildirilýär. Hususan soňky ýylyň dowamyny Ursiýet harby resmileri şol sanyna Sergey Shogu Aşgabatda bir näçe gelek sapar edipdir. Maglumatlaryň taýýarlanýan wagtynda Putiniň Aşgabatda baranlygy we iki ýurduň prezidentleriniň arasynda gepleşikleriň başlananlygy habar berildi we käbir detallar ma'lum edildi. Ýurtlaryň arasynda sewda ykdysady we howpsuzlyk boýunça hyzmatdaşlygy ýoly goýmak meseleleriniň maslahat edilip edilmänligi ma'lum edilmedik bolsa-da, Ursiýet mediýasy Putiniň Berdimuhammedow Aleksandr Nevski ordenini gowşurmagy planlaşdyrýanlygyny habar beripdi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlygy maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Medwed email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar.
Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň tamamlanmagynyň ideýany 27-nji oktýabrda bellenýän Garaşsyzlyk gününe bagyşlanyp geçirilen bayramçylyk çärelerini taýýarlyk görülüp başlandy. Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň büdjet işgärleriniň oňlar çösüne salgylanyp aýtmagyna görä 30-njy sentýabrda döwlet idara kärhanalarynda şol sandy mekteplerde, ýokary kujaýlarynda, saglyk öýlerinde Garaşsyzlyk günü münasibetli geçiriljek dawaralara gatnaşjak adamlaryň sany düzüldi. Ady sany we goşulan işgärlere 2-nji oktýabrdan başlap iş gününiň tamamlanmagyna 2 saat galynda işden boşadyljakdygy we Garaşsyzlyk gününe gabatlanyp geçiriljek dawaralara taýýarlyk çärelerine gatnaşmalydygy duýduruldy. Bu taýýarlyk çäreleri ýagny marşirowkalar tä Garaşsyzlyk gününe çenlik her gün dowam eder. Oktyabr aýynyň ortalaryndan başlap işgärler iş gününiň 2-nji ýarymynda doly işden boşadylar. Dip adynyň efirde agzalmazlygyny soran mektep muallimi gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä bu taýýarlyk çäreleri paýtagtyň öňkü lokomotiv häzirki Dağdan stadionunda we Aşgabatyň Owuzhan köçesiniň günorta tarapyndaky boş meýdançada geçirilmeli edilip oňa käbir idareden adynyň 20 işgär gatnaşdy, käbirinden 50 çemesi adam gatnaşýar. Käbir döwlet işgärleriniň aýtmagyna görä idara ýolbaşçylary Garaşsyzlyk günü münasibetli geçiriljek dawaralara gatnaşjak işgärleriň täze eşik giýmeldigini we onuň işgärleriň öz hasabyna satyn alynmalydygyny hem duýdurypdyrlar. Bize öňkü ýyllardaky ýaly ak halatly geçmersiňiz, her daranyň öz rengi we şoňa görä-de eşigi bolmaly diýdiler. Eşikleriň renginiň nähili boljakdygyny ýakynda aýtjakdyklaryny we şol eşikleriň Garaşsyzlyk gününe birnäçe gün galanda taýýar ediljekdigini duýdurdylar. Onuň näçe manada düşjekdigi heniz belli däl. Ýöne şeýle çärelere täze eşik tikinmeli ýa-da satyn almaly bolanda aýal gyzlar ortaça 300-400 manat, erkekler ortaça 700-800 manat çykdyjy etmeli bolýarlar. Dip 7-nji saglyk öýüniň işgäri aýtdy. Garaşsyzlyk gününe gabatlanyp geçiriljek dawaralary taýýarlyk çärelerine gatnaşan bu saglyk işgäri öňümüzdäki hepdelerde şäheriň käbir köçeleriniň hem bölükleýin ýapyljakdygyny, şeýle-de Owuzhan köşkler toplumy bilen döwlet tribunasynyň aralygynda we Olimpiya stadionunda hem marşirowkalaryň geçiriljekdigini sözüniň üstüne goşdy. Aşgabatyň demirýol gullugynyň adynyň efirde agdalmadlygyny soran jogapkär işgäri Azatlygyň ýurt içindäki çeşmelerine bu taýýarlyk çärelerine Aşgabatyň golaýyndaky Ruhawat, Änew, Göktepe demirýol stansiýalarynyň hem işgärleriň çekilýändigini aýtdy. Taýýarlyk çäreleri sebäpli döwlet işgärleriniň takminan öýlen saat 15:00 töweregi işden boşadylýandygyny aýdyp, geçen ýyllardaky tejribeler nazara alnanda munyň döwlet kärhanalarynyň hususan da saglyk edaralarynyň işiniň bökdülmegine sebäp boljakdygyny ýaşaýjylar belleýärler. Geçen ýyllarda da köpçülikliň çäreler marşirowkalar geçirilýän mahally haýsy edara barsaň işgär ýok bolýardy. Bu ýylam şeýle bolar. Iň bolmanda saglyk işgärlerini bir şeýle çärelere çekmeli däl. Saglygyňy seretdirmek üçin barsaň Lukman, Çepagat uýasy çärede diýip ýyzyňa uğradýarlar. Ýani Aziýadany sowduk diýsek, indi Garaşsyzlyk bayramçylygyna taýýarlyklar başlandy. Dip Aşgabatly 59 ýaşyndaky Dursun daýda aýdýar. Ýeri gelenini bellesek, türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda Garaşsyzlyk gününe taýýarlyklaryň görülýändigini wagtyl tekrarlasalar-da, bu taýýarlyk çäreleriniň näçe adamyň iş, okuw we din jalyş wagtyny aljakdygy aýdylmaýar. Şeýle-de işgärleriň, okuwçylaryň we studentleriň ýurtda geçirilýän köpçülikliň çärelere mejburi gatnaşdyrylýandygy barada da mesele goz bolmaýar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. 1-nji oktýabrda ýerden Aşgabatyň Atamrat Niýazow hemde Nur Muhammed Andalip köçelerinden Altynasır bazaryna gatnaýan awtobuslaryň liniýada ýoklugy sebäpli bu sebitden bazara gidýän ýolagçylaryň uly kynçylyklar bilen ýüzbe ýüz bolan gaýdylýar. Aşgabatly ýaşaýjy merjeniň sözüne görä, mundan öň
kire ediyen hususy eýçilikdäki awtobuslar hemde marşrutka mikroawtobuslar Altynasır bazarynyň işleýän günleri ir-ertirden Atymrat Niýazow hemde Nur Muhammed Andalip köçelerinden ilaty bökdönüşsiz gatnadýan ekeni. Bu köçeleriň uğruna olaryň durup ýolagçylar mündürýän ýerleri wady. Awtologlar tertip bilen nowat birsi urandan beýlekisi ýoly çykyp ilaty Altynasır bazaryna gatnatmakda we soňra bazardan şäher alyp gaýtmakda bökdönüşsiz hereket edýärdiler. Awtolog hyzmatlarynyň ýol narhlary 1 manat bolup, ol ilat üçin el ýeterlidi. Ýöne 1-nji oktýabrda ýerden Altynasır bazaryna gitmek üçin awtologlaryň ozalky uğraýan ýerlerine gelsek, ozal her 10-15 minutdan uğraýan awtobuslar 1 sagat geçende de gelmediler. Awtologlara garaşýan ýolagçylaryň sany artyp, uly bir üýşmeleň döräp urady. Ýolagçylar awtologlaryň gelmeýändigine beýinçilik bolup, onuň sebäpleri barada bir-birinden soraşýardylar. Gymmatly wagtyny ýitirmejek bolýan ýolagçylaryň kimisi taksy minni, kimisi başga durulgalara gitdi. Biz hem taksi bilen Altynasır bazaryna uradyk. Bazarlap bolanmyzdan soňra öýe gaýtmak üçin bazaryň awtolog durulgasyna gelenmizde hususy awtologlaryň Altynasır bazaryna ýolagçylar gatnatmagyna gadagançylyk girdilendigini, onuň ornuna döwlete degişli 89 belgili awtologyň gatnawynyň ýoly goýulandygyny eşitgallyk diýip merjen gurrun berdi. Ýöne merjen bu gadagançylyk ýa-da döwlete degişli 89 belgili awtobusyň Altynasır bazaryna gatnap başlaýanlygy barada ilaty maglumat ýa-da bildiriş berilmänligini de belledi. Aşgabatyň beýleki bir ýaşaýjysy bolsa, Altynasır bazaryna gatnaýan döwlet awtologlarynyň ilatyň talabyny dol ödäp bilmeýänligini, olaryň sanynyň juda azdygyny belläp şeýlediydi. Bazara gatnaýan döwlet awtobuslary ozal şäheriň liniýalaryny işleýärdiler. Olaryň sany da juda az. Şol sebäpli bazara barýan ýaşaýjylar wagtlaryny öýe gaýdyp bilmän kösenýärler. Gal berse de olaryň gatnaw ýygylygy juda pes. Her 30-40 minutdan gelýän awtobusa garaşýan ýolagçylaryň sany bolsa juda köp. Bazaryň awtodurulgasy ýolagçylara darlyk edýär. Awtobus gelen wagty adamlar bir-biriniň öňde münjek bolup uly baskı emele getirýärler. Awtobusyň içinde aýak üstüne durmagy hem ýeri ýetmezçilik edýär. Dıkmışykda elindäki haritli torbalaryny ýyrtdyryp kösenýänlerim az bolmady diýip özüni ogulbat diýip tanadan aşywatly ýaşaýjy aýtdy. Şeýlede ol käbir ýolagçylaryň bu dıkmışyga girmäge ýürek edip bilmän, dıkmışyklaryň azalmagyna garaşyp aýak üstünde azyndan 1 sagat durmaly bolýanlygyny sözüniň üstüne goşdy. Bu kynçylyklaryň üstesine öň Altynasır bazaryna gatnap kire edýän hususy awtolog eýleriniň onlarçysynyň işsiz galmagyna getirenligini de aýdýarlar. Ýatladyk geçdik. Şu ýylyň iýul aýyna Aşgabatda ýörüte lisensiýasy, ruhsat gaty bolmazdan köçede öz hususy awtologlary bilen kire edýän raýatlara edilýän gözegçiligiň güýçlenýändigini, olaryň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri tarapyndan saklanylyp, jerime salynýanlygyny da aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Mendowlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistandan yzyny iýdäp gelen adamsyny ýenişdiren zenany polis gözleýär. İstanbul'un Gazi Osman Paşa diyen yerine bir maşgalanın çağırlarına seredyen Türkmenistanlı zähmet migrant Senan, Türkmenistan'dan izni idep gelen adamsını bolyan yerine çağırdıp bir näçe adamı urdurtýar we neticede adamsy agyr yaralanýar. Howpsuzlyk sebäpli adanyň efirde tutulmalygyny sorap, Azatlyk radiosyna maglumat beren waka şaýatlyk eden Türkmenistan'da zähmet migrantlaryň gurrun bermegine görä 6-7 ýyldan bäri İstanbullu hojalyklarda işläp beren Türkmenistanly 1977-nji ýylda doglan G.E. atly aýalyň
Türkmenistanyň maşgalasyna sağçy gelipdir. Ondan soň onuň adamsy gyzyny durmuşa çykarmak barasynda maslahat etmek üçin İstanbulda işleýän aýalyna jaň edipdir. Resmi nikahda durýan aýaly adamsyna ygtyýary gyzyna bermegini isläp, özüniň Türkmenistana gelip bilmejegini aýdypdyr. We ondan soň olaryň arasyndaky düşünşmezlik 3-4 aýa çekipdir. Aýalyň gyzy ejesi gelmese durmuşa çykmajakdygyny aýdandan soň kakasy biýalaç İstanbul'a gaýtmaly bolupdyr. Bir näçe günlükde İstanbul'a gelen adamsy öz aýalyny 3 günläp idänden soň ahirina 29 sentýabrda agşam saat 10-nyň ýara töwereginde onuň bilen duşuşmaly edipdirler. Türkmenistanyna resmi nikahda durýan aýalynyň İstanbul'un Gazi Osman Paşa diýenlerine işleýän ýerine baran adamsy P.Ç. ol ýerde garaşylmadyk ýagdaýda eli demirli 6 adamyň hüjümine duçar bolupdyr. Aýdylşyna görä Türkmenistanyna ady belli pälwan hem göreşçilerden bolan P.Ç. bir salam olara eýgertmän soň hüjümçiler ony bir näçe gezek pyçaklapdyrlar. Oň İstanbulda işleýän migrant hossarlar derrew ýagdaýdan habardar bolup, ony tanışlarynyň üstü bilen bir hasahana äkidipdirler. Hasahanadaky hekimleriň anyklamagyna görä, Türkmenistanly P.Ç. kellesinden we gapyrgalaryndan demir jisimler bilen uly zarba alypdyr. Şoň ýalyda budundan 3 gezek pyçaklandyr. Türkmenistanly yaraly hasahanada derrew operasiýa edilip, gün oýança ýörüýte gözegçilik astynda tutulupdyr. İstanbuldaky Türkmenistanly aktivist Rozbayam bir näçe türkmen migrant bilen bir hatarda bolan wakany tasdiklamak bilen yaralanan türkmen raýatyň keselhana ýerleşdirilmegine özüniň kömek edendigini bildirýär. İstanbul'un Gazi Osman Paşa etrafında. Ayalı şu gece adamsını soyuya gürleşildi, aldap çağırıp adamsını soyardı. Adamsını 5-6 adam tarafından vurdurup geniştirip öler hale getirip koyup gidiptirler. Metal demirleri bile, armatur bile, kellesinin bir näçe yerinde, kapırgasının bir näçe yerinde demir metalların izleri var. Budundan 3 yönden bıçaklanıptır. Ağır yaralanan türkmen raýatyň İstanbuldaky zähmet migranty hossarlary ýürüýte aklowçy tutup, onuň aýaly bilen yaranlaryny bilkaslayan jana kassettirmek we adam yaralamak aýyplamalar esasynda kaziýete we polisa arşikaýet edipdirler. Häzir Türk polisynyň adamsyny çağırdyp ýenişdiren 1977-nji ýylda doglan Lewap vilayatynyň ýaşaýjysy G.E. atly Türkmenistanly zähmet migrant aýaly we oň yaranlaryny gözlep agtarş işine başlandyğı habar berilýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Kataloniýanyň ýol başçylary regionyň garaşsyzlygyny bir taraplaýyn eglan etmäge ýol açdylar. Resmiýetiň aýtmagyna görä, garaşsyzlyk ugruna ruhsat edilmedik referenduma gatnaşan katalanlaryň 90%den gawragy Ispaniýadan bölünip aýrylmagyň bähbidine ses beripdir. 1-nji oktýabrda gadaply hereketler bilen geçen ses berişligiň deslapky netijeleri eglan edilmezden asalmyň prezident Carlos Puigdemont telewiziýada eden çykyşyna şu umyt azaply gün Kataloniýanyň raýatlary respublika şekline garaşsyz döwletli bolmak hukugyny kazandylar diýdi. Ol soňra hem meniň hökümetim öňümizdäki bir näçe günlükde bugünkü ses berişligiň netijelerini halkymyzyň öz başçylygynyň ýatan ýeri bolan Katalan parlamentine iýerer. Onsoň ol referendumuň kanunyna laýyklykda hereket eder diýip sözüniň üstüne goşdy. Referendumuň geçirilmegini ilatyň agla we köplügi islese-de ondan öň edilen pikir soraşlyklar garaşsyzlygy goldaýanlaryň regionyň 7,5 milyon ilatynyň 40% töweregdigini görkezipdi. Garaşsyzlyga garşy çykýanlaryň köpüsiniň ses berişligi boykot edip, ony goldaýanlaryň üstün çykmagyna ýol açmagyna garaşylypdy. Referendum şeýleýän polisiýanyň ses berişlik bilen baglanşykly zorlukly hereketleri Kataloniýada we Ispaniýanyň beýleki regionlaryna dartgynlygyň artmagyna getirdi. Ispaniýanyň konstitusiýon kaziýeti referendum diktator general Francisco
Francisco Franco'nun ölümünden sonra 1978-nji ýylda İspaniýada demokratiyany dikelden konstitusiýanyň tersine diýip höküm çykarmak bilen ses berişligi qadagan etdi. Kataloniýanyň häkimetleri ses berişlik bilen baglanşykly gadaply hereketlerde adamdan 844 adama medisina kömeginiň gerek bolandygyny aýtdylar. Polisiýa hem adamdan 33 işgäriniň yaralanandygyny aýdýar. Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Belarus gullugynyň habarçysy Aleksey Iznatkovich Barcelonanyň Raval etrabyna ses berişlik merkeziniň daşyna çaknaşyklaryň bolandygyny telefon arkaly habar berdi. Adamlar polisiýa ýol bermediler. Bir näçe polis işgäri bu ses berişlik merkezine zor bilen girjek boldular. Olaryň saýlaw gutularyny konfiskasiýa etmek isländigi ähtimal. Adamlar köşeleri bagladylar diýip Iznatkovich aýtdy. İspaniýanyň premier ministeri Mariano Rajoy biz edilmeli işi etdik diýär. Bugün Kataloniýada öz akbalyny özüň kesgitleme referendumy bolanok demokratiýa üstün çykdy. Sebäbi konstitusiýa tasdiklandy diýip Rajoy aýtdy. Referendumdan we onuň bilen baglanşykly päsirçiliklerden soňra garaşsyzlygy goldaýan toparlar we regionyň kädeşler bileşikleri halky 3-nji oktýabrda umumy iş taşlaýışa çağırdylar. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündelik bilen men Şaýmerdan Gulum Radi kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Hamyap adly etrabynyň owalaryny jeňçiler arada basyp alypdy. Etrabyň häkimliginiň binasynam jeňçiler iýeläpdi. Bir günden soňra etrabyň binasyny jeňçiler terk etdi. Emma Hamyap etrabynyň häkimliginiň binasynyň golaýynda ýerleşen harby postlara jeňçiler ýene hüjum etdi. Jeňçileriň hüjumynda RBK adly ýarym resmi 7 ýaragly helak boldy. Hamyap etrabynyň häkimi Engineer Ahmedyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, jeňçiler harby postlary basyp alypdyr. Owalarda jeňçiler hereket edýär. Ferhat Ýakanam jeňçiler iýeläpdir. Hamyap etrabyna daşardanam jeňçiler gelýär diýip häkim aýtdy. Postamyz bar, şolar bir postlarny aldylar. Köplü depo babçylarlarda bar, olar şu şäherlerde bar olar. Ol baryp ketdiler, barýarlar gelýärler, şu rakam düzgünler bar olar. Hamyap etrabynyň 18 owasy bar. Häkimiň aýdysyça etrabyň diňe 3 owasyna hökümet güýçleri kontrol edýär. Jeňçileri etrapdan goýup çykarmak boýunça heniz bir harby operasiýa geçirmek gözüňünde tutulmady diýip Engineer Ahmet aýdýar. Hamyap etrapy Türkmenistanyň serhet ýakasynda ýerleşýär. Etrapda barýan uruş sebäpli yerli ilatyň belli bölegi Türkmenistanyň serhet ýakasyna baryp sygyndy. Bozgullara Türkmenistan kömek etse diýip häkim Engineer Ahmet umyt bildirdi. Serhet ýaka baryp sygynan bozgullara heniz insanperwer kömekleriň bolmagyny häkim sözüne goşdy. Serhediň goragy üçin türkmen serhetçileriniň alada edýändigini häkim belledi. Öz ýagdaýlaryny özleri görüp oturdy. Postlar bar Türkmenistandan. Maja alkem bar, öýüne köpräk geldiler. Serhedi de bilen mantykaly hem saradım. Kömek özleri baýat esnek, mana şu tarykdan aýtýarsyny, olar hem lütfäsle billere bir majalarymyzda kömek etseler ýaxşy boljak. Awa Türkmenistanlar billere bu kömekleşler, çünki biller serhet olara köp golaýda, olar kömek etse köp oňat geler. Hiç kömek ýok. Jowzjan welaýatynyň 3 etraby Türkmenistan bilen çäkleşýär. Hamyap etrabynda umumyň türkmenler ýaşaýar. Jeňçiler özüni Türkmenistanyň serhet ýakasyna gönükdirýär. Jeňçilere garşy göreş üçin hökümet güýçleri çare görmeýär diýip yerli ilat nägelelik bildirýär. Hamyap etrabynda jeňçilere garşy göreş alyp barýan RBK adly yerli ýaraglaryň komandiri Baýmurat Jeliliň aýdyşyna garaganda etrabyň ýaşaýjylary kyn ýagdaý başdan geçirýär. Hamyaba başga ýerlerden hem jeňçiler barypdyr. Şu gün hem etrapda uruş bar. Yerli ýaraglardan 6syny jeňçiler öldürdi. O ýaraglaryny aldy diýip komandir görünmerdi. Hemlet 6 tanagyny öldürip salagyny alyp gitdi-de. Şular sonra oty Musawalyň golaýynda şöyle taňlar durana atyşyp durlar tekedi. Oğlanlar öldürüp salagyny alyp gitdi-de. Hadram atyşyk barmy? Hadram bar. Aşaldan mehman köpçü çymtaldan oğanlar bar 70-80 bar. Köpräk owalar şolardan. Şu Ulusawalyga ýakynan gün çykarmak gaçyp şolardan. Şular adamlar bir perişan. Emme öyle gaçyp böyle gaçyp takyrdy boldy. Türkmen Awgan serhedine de jeňçileriň doly iýeçilik edýändigini komandir Baýmurat Jelil aýdýar. Serhatlarym çoň elinde. Şu ýerlerde barkaýt ýogolaýyn. Mükemmel şulaň elinde köpräk ýerler. Türkmenistanlara mismey. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.